145-nji jelese sorag-jogap bölümimizden. Bu gün taryhymyzda bolsa 1402-nji ýylyň şähriwer aýynyň on dokuzynjy güni, ýagny Nuzeý şiş bolup düşýär. We arabi kamary aýlardan-da 1445-nji ýylyň safar aýynyň 23-nji güni we 2000 ýaňky milady ýyldan-da 2023-nji ýylyň-da septambr aýynyň-da onunjy güni. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Elhamdülillah Allah Taganyň towfygy, ihsany boldy. Bu gün hem bir jelese ýene-de sorag-jogap bölümi bilen elhamdülillah musulman doganlarymyzyň hyzmatyna geldik. Umyt edýärin Allah tebarek we taala hemme etýän ybadatlarymyzy öz dergahynda kabul etsin we towfyk bersin. Şu ýalançydan sag-aman inşallah imanly aşaýly. Başda bu gije bir muhtaser mufid bir soraga jogap bermekligi niýet etdim. O-da şu ýaňky ahyrky goýan postum bar-a wideom. Ki şonda ýazgyldy ki hawa şu ýehudyla, mesihile, nasarala, juhutla. Ýehudilere türkmenler juhut diýerler. Mesihile bar, nasarala 100% jähennemi diýip bara post goýduk. Otam şu arada bir geň galýaňda beter täjjüp etýärsiň. Ady musulman heniz şol kafyrlara kafyr diýmekligiň bir wezipeligini, şerigat taýdan şoň bir hökmüniň bir geçip bir küllem bir başdan sowlanlygyny görseň musulman bilmeýäni görseň walahi sen bir ýok ýok zatlary ýazyp bolar bolmaz gürrüňleri agzyna alyp Şu suratynda galamy getirmeler bar. Dykgat ediň musulman doganlarymyz, iman diýenleri fakat Allah Taala bar diýmeklik däl. Şun Allah Taalaň barlygyna Ebu Jehl-de ynanýarmyşdyk. Utbe-de ynanýarmyşdyk. Ebu Leheb-de ynanýarmyşdyk. Şeýbe-de ynanýarmyşdyk. Şolaryň hemmesi ynanýar. Bu gürrüňe girmejek bolýan. Iman diýenleri ýedi zat. Azyndan ýedi zat her musulman şony ýürekden ynanyp dile almaklyk gerek. Amentu billahi we melaiketihi we kutubihi we rusulihi wel ýewmil ahir wel kaderi haýrihi we şerrihi minallahi taala wel ba'si ba'del mewt. Şu ýedi däne iman. Türkmen gawun biz oglanlykdan şol imanyň öwrüp ýatmaly diýip biz şony öwretdiler oglan oglan hakda şo ýedi imanyň haýsy biri kemelse ýa käneltsele, şol adamyň kafyrlygyna, imansyzlygyna hiç bir şek ýok ýani. Amentu billahi, Allah Tagalaga iman, Allah Tagalaň öz aýtşyna görä, Kuranda öz diýşine görä. Neňki Hudaýda bar diýsin, Mesihileňki ýalak Uzeýrun ibnullah, bagyşlaň, El-Mesih ibnullah, Mesihileňki ýalak Allada bar-da diýsin, ýöne Peser-Peder Ruhul Kudus diýsin. Hawa. Allah bar diýip-de aýtsyn, ýöne Isa aleýhissalam Allataň ogly diýsin. Bu bolupdy moşşek bolupdy. Ha, ýehudi bolup Allah bar diýse diýsin ýene we kaletil ýehudu Uzeýrun ibnullah, Uzeýr Allaň ogly diýip durlar. Hop bu Hudaýa şirk getirip dur. Diňe Allah bar diýmeklik däl, belki Allah Tagalaga lem ýelid şol, dogurmapdyr hiç zady, we lem ýulet dogrulmapdyr şol Allah Tagala. We lem ýekun lehu kufu onuň hemtasy ýok, manendy ýok, leýse kemislihi şeý hiç zat şon ýalak däl, we huwes semiul basir şenewa bina bir zat, lä tudrikul ebsar göze görünmeýär, huwel awwalu awwaldan barmyşdyk, wel ahiru ahyra çenli boljak, wez zahir gudraty hemme ýerde görnüp dur, wel batyn emma özi göze görnenak, şol Allatagalaga öz aýtşy ýaly ynanmaklyk, näinki fakt Alla bar diýmekdir. Ondan soňra Ämente bile we melaiketi perişdelere ynanmaklyk. Ýehudylar hem Kuranda gürrüň edýär. Ýehudylar perişdelere ynanýarlar, şonda olar ähli Towratda. Ýöne näme diýdiler diýýär, Jebreýil aleýhissalam bize duşman diýdiler diýýär. Biz hemme perişdelere iman getirmeli. Haýsy bir perişdäni gelip birini inkar etseň, şuň kafyrlygyna hiç bir şek ýok. Ýehudylaryň bir inkar eden zady näme şuň hakynda? Biz Jebreýil Jebreýil perişde biziň duşmanymyz diýip aýtdylar diýýär. Syrahadan Kuranyň sebebi nuzulynda gelýär. Men kâne aduwwen li Jibrile diýip gelýär. Ondan soň Amentu billahi, Allah Tagala öz aýtşy ýaly ynanmaklyk. We melaiketihi, perişdelere şo Hudaý Tagalaň, pygamberimiziň aýtşy ýaly ynanmaklyk. Amentu billahi we melaiketihi we kutubihi, kitaplar, Adam atadan ta bärik nagadar Hudaý tarapyndan kitap inipdir, şoň hemmesine ynam etmeklik ki şolar Allaň tarapyndan gelipdir, emma soňra degişdirilipdir-le, tährif edilipdir, olar mensuh bolupdyr, indi Kurana amal edilmeli, kitaplara ynanylmaly diýende şu kitap, şu bir iman gerek ýaly. Amentu billahi we melaiketihi we kutubihi we rusulihi pygamberlere iman getirmeklik. Ki hemme pygamberler ki şolaň Kuranda ady gelipdir, ýa pygamberimiziň dilinden şo pygamber diýip aýdylypdyr, şoň pygamberligi sabyt dämi? Şo pygamberleň hemmesine iman getirmeklik. Neýinki mesihileňki ýalak biziň pygamberimize imany ýok, neýinki ýehudileňki ýalak biziň pygamberimize imany ýok, Allah Tagala şolaň hakynda näme diýýär? Ulaike humul kafirune hakka diýipdir. Altynjy paraň baş şagyn bardan okyň. Leb hakyky kafir şolar diýýär. Ýufarrikune beýnallahi we rusulihi we ýekulune nu'minu bi ba'd we nekfuru bi ba'd we ýuridune en ýettehizu beýne zalike sebile. Altynjy paraň baş şagyn bardan okyň. Pygamberleň bazysyny kabul edýär, bazysyny kabul etmeýär diýip duran adamlar ke şu günki şol ýehudiler bolupdy, mesihiler bolupdy, ol inki zertuşti mejusiler ke külen Hudaýa ynanmaýarlar ki. Bagyşlaň sözümi dogurlaýyn, külen pygamberlere ynanmaýarlar diýen ýaly. Onsoň aýtjak bolýanym bar, ahyr bir geň galma musulmandan. Pygamberlere ynanmaklyk hemme pygamberlere ynanmaklyk. Emma biziň pygamberimiz soňky pygamber diýip şoňa ynanmaly. Emma sen sen kun men musulman diýip bereli-de bar arada. Emma bolsa ma jedit bir pygambere ynanypdyrlar. Şimdi bilýän aýtýan men musulman diýip jedit bir pygambere ynanypdyrlar. Täze bir pygamber döräpdir diýýär. Hindistan, Pakistan ir wagtyň gürrüňi. Şu wagtda şoň ýüzüne çykyp bereli bar. Şoňda adamsy bar. Ahmed Rıza Gadiýani diýýär. Hop şonuň kafirligine hiç bir şek ýok. Çünki biziň pygamberimize ynam etmeli, ahyrky pygamberimize ynam etmeli. Amentu billahi we melaiketihi we kutubihi we rusulihi wel ýewmil ahir şu älem jahanyň dargajakdygyna ynam etmeli. Wel kaderi haýrihi we şerrihi minallahi taala haýr şer her näme gelse Allaň tarapyndan gelýär. Allah islemese Taňrysyz ýelek başy gymyldamaz. Hemme zat şoň elinde, biz hemme ýüregi şoňa bermeli diýen iman bolmaly. Wel ba'si ba'dal mewt ölümden soňra direlmeklik bar. Şoňa ynam etmeklik. Musulman doganlar meni bagan Şu gün nähili äfsus edim ýani, täessüf edim, gaty narahat boldum ki, musulmanyň çagasy heniz kafyra kafyr diýmän bilenok. Kafyra, Hudaý dogry Kuranda kafyr diýip goýupdyr, şolara kafyr diýip, şoňa sen ne hökm etýän diýip, men, men kim hökm eder ýalak? Hudaý Kuranda aýdypdyr, bize aýdylanyny aýdyp berýär. E şuň kun sen şoňa sorag jogap men goýupdyryn şeýdem. Inçeme wagt boldy dämi? Siz soraýaňyz, men bilsem aýtýan, bilmesem bilemak diýip aýtýan. Bir zady bilýän diýip aýdypdyryn, soňram ýalňyşsam bolsam, öwräk gelip pylan zady men ýalňyşypdyryn, şoň jogapçy diýip aýtýan-da. Men ptada hakim däl, gazy men däl. Hakim Allah Taala, gazy Allah Taala. Biz şu şerigat boýunça muhakkyk ulamala, mujtehit ulamala bir hökmi aýdyp beripdirler Hudaý Taalanyň pygamber şerigatyndan, biz fakat şony aýdyp berýän. Biz gazy däl musulman dogan, biz fakat hokmy okyp berýän biz sizlere. Onuň şu taýdan Elwagan bir beter gynanç ýani bir musulman bolup gelipdi bara hem sen ahun aga sen gazymy sen jähennemiýeden sen jennetiýeden sen ýok agajan maňa gezek galsa bara hem şu älem jahan hemme bar ýoguny kyýamat güni eger meň elimde bolsa jennet jähennem meň elimde bolsa adalaty orta getirip bara hem zalymlaň zulmunyň hakyny alypdy bara hem men soň maňa gezek galsa hemme jenneti bolsun dä menden kemeljek bolup duran zat barmy Emma Ahkamul Hakimin Allah tebarek we taala onda şu taýdan şuňa meňzeş keplerden gaty göwrämizi çekmeklik gerek. Elbetde muň hakynda tagsyr kimde? Tagsyr biz ulamalarda keşi menberlerde, metjitlerde, jumgalarda, jamaatlarda şu zatlary Kurandan, hadysdan şatda-şatda aýdypda millete tälim bermeklik gerek. Ki gynansak şuň hakynda kemçilik kimlerden bolýar? Biz ulamalardan bolýar ýani. Hop baraýly sorag-jogap bölümine. Hops. Ummul Helike hawa. Sure Tobadan 29-njy aýat. Hop, göreli Sure Tobada 29-njy aýatda näme bar? Hawa. Musulman doganymyzyň soragyň birişi. Täzelikde Suedde biri şol Kurany otlap, hulasa bir musulmanlaryň gaty bir ýüregini gynandan ýeri bar. Elhamdülillah şu taýda hulasa musulmanlar-da baryp eli-ýak çermäp Hudaýa Tagala köp şükür şoň Kuran otlan ýerinde-de metjit saljak inşallah Tagala. Ýöne musulman doganymyz isläpdir ki şol adamyky şo Kurany otlapdyr şo taýda. Men bilemok toba edipdirmi etmäpdirmi. Habarym ýok şundan. Ýogsam ol adamyň kafirligine hiç bir şek ýok. Şo diýe 29-njy aýat Sure Tobäni okaýa diýe. Näme bar 29-njy aýada Sure Tobede? Bir has zat ýok. Allah Taala Katilullezine la yu'minune billahi we la bil ýewmil ahir diýipdir. Olar ki Allah Taalaga imany ýok. Olar ki kyýamata imany ýok. We la yuharrimune ma harramallahu we rasulehu. Allah bilen pygamberiň haram eden zadyny haram edenakla, şola bilen urşuň diýipdir Hudaý Tagala. We la ýedinune dinel hak, hakyky diniki diýanat bar, şoňa baş goýmaýanla bar, minellezine utul kitap, şu ähli kitapdan şola bilen urşuň diýipdir, Hasan Şerim, hatta ýu'tul jizýete an ýedi we hum sagirun, ta ki şolar jizýe bersinler, we şu suratynda bar ahym, şeýle bir ýagdaý orta gelýänçä, şola bilen urşuň diýipdir. Hop, Kuranda şurada katilu gelýär. Nägadar biziň öz musulman doganlarymyz bar şu katiluny öldüriň diýip mana etýärler-de. Ýok, katilu diýenleri öldürmeklik däl. Katilullezine diýeni uruşyň diýip aýtdyk. Näme üçin biz olar bilen uruşmaly? Çünki biz Hudaý Tagalaň tarapyndan biz halifeýi ruýy zemin, şu ýeriň ýüzünde musulmanlar Allah Tagalanyň halyfasy. O näme diýip olar bilen uruşmaly? Çünki şolar şo zaman öz adamlaryny Allatagalaň hökmünden, şerigatyndan gaýtaryp-da, özlerine bendegi ýetdiripdirler. Maliýatlar, agyr-agyr maliýatlary alypdyrlar. Öz adamlaryny gaty-gaty kynçylyklara oklapdyrlar. Ýok, ýok, mana bir düzgünleri orta getirip, millete zulum edipdirler. Biz musulmanlar-da baryp, şol kafir adamlary ki, kafir patyşalary ki suratynda millete zulum edip gezip ýärler. Şola bilen biz uruşmaly bolupdyrys ýaly. Nämeden çürim? Ýurtlaryny almadan çürimmi? Ýok. Namyslaryny almadan çürimmi? Ýok. Nämeden çürim? Mülklerini almadan çürimmi? Ýok. Nämeden çürim? Şol milleti şol zalym patyşalaň elinden nejat bermeden çürim ýaly. Ine kim taryhy eger okaýsaňyz, Şuňa Futuhüşşam diýýär, täze farsy-da terjime boldy. Hetmin okyň musulman doganlarym şuny ýaly kitaplary. Ta ki biliň musulmanlar şo jeňlerinde jeňhaý rahaýybahş adamlary nejat bermeden çyn urşupdyrlar. Bu tada Hudaý Tagala urşuň diýipdi. Nädip urşmaly biz şolar bilen? Çünki şolar Hudaý bilen pygamberiň aýdanyny etmäni, şerigatyny ýörtmäni, adamlara zulum edip gezipýärler. Otam bärden barýarlar, şolara awal näme etýärler? Yslamy arz etýärler. Gel siz musulman boluň diýýärler. Musulman bolsak näme, eýni biz ýalak bolýaňyz diýýär. Hemme hak-hukugyňyz barabar. Musulman bolmasaňyz näme, o ne maliýat bermeli, jezýe bermeli. Bir hamana bir azajyk zat. O-da nämeden çürim jezýe almaklyk, ki şolara musulmançylygy kökelmeden çürim. Şolara yslamy tälim bermeden çürim, ýagny daşyndan şolara amal bilen bar şolaň suratynda yslamy kökelmeden çürim. Bu bolmasa näme, uruşmaly. Uruşýarlar, Köp ahy şo zamanda Rumyň adamlary, Iranyň adamlary şo musulmanlaň, sahabalaň, tabeýinleň adalatyny, ahlagyny, edebini, hormatyny görüp musulman bolupdyrlar. Sulh edipdirler, boýun alypdyrlar. Nämeden çürim? Çünki öz zalym patyşalaryň elinden gülen ýadapdyrlar. Hop, wagty ikibara suratynda Indi iman getirmeýäm hawa, jezýe-de bermeýäm hawa, uruşmalymy uruşýarlar, urşarlaryndan soram ýene zorlap musulman etmeýärler. Ýene-de zorlap musulman bolmalyny gürrüňi ýok, musulmançylyk arz etýärler, musulman bolan musulman bolýar, musulman bolmadyk musulman bolmaýar, ýöne hökümet musulmanlaňky, her kim öz dinine, aýynyna, hemişe şu öňküsi ýalyky edip başarýar, ýöne hökümet musulmanlaňky, maksat näme, maksat şol Kafyrlaň zulmundan musulmanlary, bagyşlaň, bendeleri azat etmeklikdir, azat etmeklik ýa. Ondan şu taýda Hudaý şo katilüllezine la yu'minune billahi we la bil ýewmil ahir, urşuň şolar bilen diýýär, dogry hakykat, biz şol şolar bilen uruşmaklygymyz bize şerigat taýdan bir ulakam bir höküm ýagny. Şu wagtam mana Faransa bar-da. Zahyran demokrasi, hi? Hemme millet azat. Halan iş etjek bolup gezip ýörler nauzubille. Ha, erkegi erkege çatjak bolup başlaryna hi. Ha, emma musulman gelip musulmançylyga ýaşajak bolsa, şoňa baş goýmajak bolup, şolara ezýet berip, ýok ýok barhym. Töwteleri döretýärler. Musulmanlaryň wezipeleri şon ýalak ýurtlar bilen urşup-da barahym şol zalym patyşalary tagtyndan aýyrmaly, adamlary azat goýmaly. Onsoň şu taýdan nagda musulman doganlarym şuňa meňzeş aýatlary ters düşünýärler. Bize täze aýaty Kuran, Pygamberimiziň soň gapdalynda nagda rahnamaýylary bar. Jihada gideňizde oglanjyklary öldürmäň, heleýleri öldürmäň, garry adamlary öldürmäň, keşawerlere zat diýmäň. Hawa, ybadatgärlerde kilisada ybadat edip duran adamlar bar, olara zat diýmäň, iň hemme nesihatlar muň gapdalynda bar. Bu gözüňe döneýin şuny, aýat dogry düşünmände gynansakda näme etdir bilýäňmi? Yslamdan, dinden, ha, Kurandan gynansakda ýüz öwürdi, şol bir ulakam bir jurma mubtala boldy. Bu tada musulman doganymyzyň bir diş ýorgy diýipdir-dä bilýäňmi? Haýyş etýän dykgat ediň we-de tada eger diş ýorguda ýorgy taşlak onda bana hem baş iş edip bermeli. Ibn Sirin rahmetullahi aleýhiň öz bir kitaby bardyr. Şu kitaby alyň şonda bir esasy hurufy elefba elif b t s şoň bara hem dişleri ýorup beripdirler. Şu kitaplardan inşallah taala şony yzarlamaklyk. Dişde görmeklikde bi aslynda diş bu diş däl da Ýagny, diş gördüm diýýär, gaýraky türkmenistançy doganlarymyz bir hany düwüş diýýär-de, duýgy görmeklik-de, bilýäňmi? Ha, diş diýip biziň aramyzda diş diýilýär, düwüş etýärler türkmenistançy doganlar, bir hany duýgy diýip aýtýan manada. Hom o-da şo iki wagt görseň beter şol dişiň ýorgudynyň ugruna düşmeli, bir-ä şo namazdan öňünçä, ertir namazdan öňünçä, ýene namaza turmakaň şo wagtla, Birde öýleden, öýle azan çekilýär, şoň öň ýanynda bir az ýatmaklyk bar, gyýlula sünnet, şo iki wagt diş beter. Dogrusy diýýär, bärki wagt gören dişleriňize kän bir etibar edip bermäň musulman doganlar. Jazakumullah we aleýkumessalam we rahmetullahi we berekatuh Çarym gowmyň? Bolar inşallah. Nur däde Jazakumullah we aleýkumessalam. We rahmetullahi we berekatuh. Hop. Näme ekenem. Bu taýda bir musulman doganymyz gelmekniň aladasynda bir göreýli. Daşary ýurduň adamsymyka? Üstüne düşmesin. Isa. Ýok, gynansak-da Isa jan, men seň adyň üstüne klik etýän. Ýöne internet bolmaýarmy, näme ýagdaýy bar, hulasa bolanok gynansak-da. Dört-bäş tarap gurdum. Gynansak-da boluberen hakynda ahyr kyssa. Bolmady. Bu da musulman doganymyzyň biri Gara çarşenbäň hakynda gürrüň beripdir. Elbetde, muň hakynda men şu günde iki däne posty storiý edip goýdum. Şoň özi Degende bir papkasy bar, puşasy bar, storýaň şi instagramyň özünde. Telegramdan da yzarlasaňyz şo gürrüňi tapyp başararsyňyz. Aparatdan da gara çarşenbe ursaňyz onda-da getirer. Şi Sapar aýyň hulasa şi ahyrky böleginde bir gara Çarşenbe diýip türkmen il arasynda şol Pygamber Aleyhisselam surta dünýeden bir meziläp indi soňra Rabiulowal dünýeden gitýärler. Şoň Hudaý şoňa gara çarşenbe dakypdyr bilýäň. Bu zatlaryň hiç bir şerigatda musulman doganlar subuty ýok. Soň oňa görseň mana bir namaz-da bejeripdirler, palan palan okymaly diýip bir-de Redil Muhtada da Allama Şamil rahmetullahi aleý şo namazy dört ýüzlenji ýyl bejerdi diýýär-de. Ýagny Pygamberimiziň hijretinden 400 ýyl soňram şo namaz bejerilipdir. Bu bejerilen namazlar şerigatyň buýrugy däl. Bu zatlary okymaklyk musulman doganlarym, sünnete mutabyk bolmaly, mezhebimize mutabyk bolmaly. Bu zatda arada bir ýok zatda-da. Gynansakda her ýyly Dogry Ataşyň laňňyrasyny çalýar diýen ýalak bar ahim. Bilse-de bilmezlige öwürip barýan şu ýamaşanda öwürläp-öwürläp aýtýanlar bar. Inşallah agah bolaýlyň. Ylmyň üstünden, kitabyň üstünden, şerigatyň üstünden ýöremeklik gerek. Meger namaz okymaly bolsa, awala şu bäş wagt namazyň özi jemaat bilen, şondan ulakan dereje zat ýok. Ondan bärde-de eger sen namaz okymaly bolsa, hop, bärde nagadar nefil sogaplar bar. Näme kim bar ahyn şu wagt Indi gije uzalyp başlady. Pygamber Hudaýam şu gijäň uzak gijelerine ganymetun baridatun bir buz ýaljak bir ganymatça diýipdir. Buz ýaljak olja şu diýipdir. Näme bar? Täheçjüt namaz bar. Ýassy namazyň okaýandan soňram ta daňa çenli wagty bar. Üç rekat oturyp aljaňda iň şu gijäň ahyryna goýsaň ki biter gawy. Şu suratynda gijäni üç bölsek, şu gijäň ahyrky böleginde turup okysaň, biter sogaply. Ýok, turulmakdan gorkýarsyňmy, ýassy okaýansoňam, ýatmakaňda okyp ýatsaň bolýar. Azyndan iki rekat, kändikiňki köbüsi näme sekiz rekat. Şijre sogaply bir pygambermizden bir syrahatan aýdylan nefil sogaply bar, okyma bolsak musulman dogan şo namaz oky. Şu dogrusynda tähiýetil Wuzu bar, her dehek kylýaň, nefil okaýasyň gelýäň, oky, pygambaryň buýrugy. Metjide barýarsyň, hawa, nefil okymaklyga bir ejaza berlen ýeri bar. Ertir namaz sen şunda barýarsyň metjide, tähiýetil mesjid bolmaýar. Şu suratynda ikindi namazyny salanda bolmaýar. Şu suratda bärki wagtlar iki bolýar dämi, tähiýetil mesjid okaýaýdy. Hajat namaz bar, namazy awwabin bar, namazy çaşt bar, guşluk namaz bar. Şu indi hemen nefil namaz bar musulman doganlar. Şu nefil namazy ki pygamberimiziň özi sıradan sabyt. Şu zatlary goýupdy şu formul bejerilen namazy okymaklyk suratyny hak etmeklik musulman doganlar bir bir gaty bir ýalňyşlyk. Onam elbetde şu zady muny nukdaýnazar aýdaýyn. Molana Muhammed Omar Sarbazi rahmetullahi aleýhiň bir şu hakynda bir ýazan ýazgysy bar. Oşa şu suratynda Rahym şol öz tahkygynda şoňa Rahym bir hamana şeýle bir namaz okylsa zat etse diýip aýdypdyr-da. Onuň üçin Daraftaýy goşdan şuny soralanda, ondan soň bir ehtiram bilen jogap beripdir ki, Molana Muhammed Omar rahmetullahi aleýhiň sylagy hormaty jaýynda men oň aýagyna şam palçyk zada boljak ki. Ýöne Darliftaň beren fetwasy ki Molana Muhammed Omar rahmetullahi aleýhi aýdan gürrüňini biz hiç bir mu'teber kitapda ki şuny okysaň bolýar şu dört rekat namazy ki şeýle şeýle her rekatynda palan palan okymaly beýle bir zady biz göremzok diýipdir. Ki wagan wagan görülse bana şu suratynda ony okymaklygy biz hem şu suratynda hokm etjek emma gynansak-da şol Molana Muhammed Omar rahmetullahi şu hakynda hataý tahkyky bar. Her kimde-de hata bolmaklyk musulman dogan Wagty özi bolýan zat. Ýöne şu taýdan muny ýaly zatlara baş goýmaýlyň inşallah. Hop. Xeyr Nurdan xeyr inşallah. Boldy. Hadi bir musulman dogan sorag sorapdyr. Musulman doganymyzyň soragynyň biri şi, Şähre Faragydan ahun agalaň biri diýýär, Alaja dakynsaň, awadallykdan sürim bolsa aýby ýok diýip aýtýar diýýär. Şoň hakynda açyklama berseň diýip. Dykgat ediň musulman doganlarym, şu ahun agaň aýdan gürrüňini men-de gulak asdym. We gaty Ýüregimde şony eşidip-de gynandym. Awala bir gynanan zadym näme? Şu gürrüňiň başynda aýtýan kep bilen soňundaky berýän fetwa eýni bir älem jahandan, dünýeden näme bir bihabar ýalak. O näme diýip? Gürrüň başynda näme diýýär? Alajany awadanlyk diýip dakansaň diýýär, aýby ýok diýýär. Emma diýýär, bir Diýýär, sen şu günki fezaý mejazyda falan ýurduň aýdyşyna görä, bir bilmän şeýtanperestleň alamaty bolýan bolsa, palan bolsa, palan bolýan bolsa, bu bilkul dogry däl, belki haram diýip-de aýdady gerek. Hop, şu ahun agadan şuny soramak gerek. Ahun aga, sen şu älem-jahanda ýaşaňakmy? Şu şeýtanperestligiň alamatylygy, alajadyr, gözbaşdyr, ýylanbaşdyr, dadyrandyr, şu zatlary ähäli şunda post goýup durlar. Keşwaraň suratyny şu musalles suratynda şu ýaňky framasonlaň zatlaň alamatlary zatlar diýip barahym be gowly maruf guşe felek we ker kerden hemme jawan oglanlar şu barahym umumy suratyny feza mezaiz baglylla şuň görgüli keş aga şu şeýtanperestiniň alamaty o wagty şeýtanperestiň alamaty bolup duran zady ki hemme kişi habar bar bolsa başynda bir awudallyk bolsa aýby ýok Hawa, awadanlyk derekli alaja dakanlaň aýby ýok. Ol ahyrda-da bar hem anda bezger şeýtanperestiň alamaty bolsa, onda dogry däl diýmeklik bir älem jahandan bir bihabar adamyň aýtýan gürrüňi. Bula bir gürrüň. Ikinjiden-de. Dykgat ediň musulman doganlarym özi haýsy bir zadyky şerigat şoňa günä diýipdir, şonda niýetiňi dogurlamaklyk hiç wagtda bolmaýar ýaly. Düşündirip bilýäňmi özi? Sakgal enäli eken, men sakgal şerigat maňa goý diýipdir. Men awdallyk derekli aýryljak. Hop, şi, aýa dogry bolup başararmy? Şerigat maňa Maňa namährem gözlemeli däl diýipdir. Men başga bir niýet derekli gözlejek. Şerigat maňa şuňa meňzeş barha äker dun jal gurmaly däl diýipdir. Men başga bir derekli barha başga bir niýet bilen etjek. Şerigat bize arak ýene bir içmeli däl diýipdir. Biz başga bir niýet bilen içjek. Hiç wagan günä bolup duran zady Niýetiňi dogurlamaklyk bilen şo günälikden çykyp bolarmy ahym? Bir şu şu bir akyla gelýän gürrüň musulman doganlar he. Hadi şerigat bir zady haram edipdir, günä edipdir. Sen ne yaparyň şu zada baryp niýetini dogurlajak? Hamana şo şerigat göze şu zada gabyr bolsa, gabryň öňünde şerigat namaz okyma diýýär. Meň niýetim başga bir zat. Gabra sežde etýän ýaly bolýaňda, şu zada şu namaz okyp bolarmy? Wagtyky şerigatda özi alaja diýen zady, hol eferi Hedaýa bar, Hedaýaň dördünji jildinde, Faslun fil-lubssa, Serahada şo zada, Allama Leknewi rahmetullahi aleý şoňa köfür diýip aýdypdyr. Indi etigadyň bolsa ki şyla girýär diýip olar nauzubilla küne seni şirke mübtela etýär ahym. Etigadyň bolmany hemen şu bir gözden başdan biraz sebäp ýene bir zat diýmekligiň özi Faty şerigat şoňa köfür diýip duran bolsa biz gelip şoňa köfür diýip duran zada niýetimizi dogurlamaklyk musulman dogan şuň näme manysy bar? Magan men ýani geň galdym şu ahun agaň şu berýän fetwasyndan bular bir äjip adamlar şular dogrusy. Şu aýtdy bir diýsin Bular ony okymaýarmyka? Okymaýarlar bular dogrusy. Hüjrelerinde şunuň Hedaýa dört jilt bolsa, okaýarsalar, bir jeld okardy. Galanlary şo galsyn galýar. Okymaýarlar, osam ertir gün biz bir zat aýdanymyzda ol başga bir zat, başga birden okyp geldi diýip, başga bir zat okytýarmyka diýerler bize. Ýok agajan, biz-de şularyň okaýanlaryny okaýarys. Ýöne şunuň üstüne artykmaç başga bir zat okytýarlar. O gözüň ödeýine oturan ýerinden özi bar hem ýorup bir şerigatyň bir köfür diýip duran zadyna niýetiň dogry bolsa aýby ýok alaja diýýär. Babajan şuny Pygamber Hudaýyň wagtynda kafirler dakýarmyşdykda. Şol ýaňky gürrüňde gelýär-de ki hadysda gelýär at-tamaim gelýär. Men allaka tamimete fakat eşreke gelýär. Her kim temime dakynsa, şol Hudaý şirk etdi diýipdi. Temime näme bolsam? Temimäň hakynda iki däne tärif getiripdir şu zada Hedaýaň haşiýesinde. We hiýe harazatun diýip. Şu bir mohralar iki oglanjyklara dakýarlar gözden saklajak bolup diýip. Bular ne? Mohralar kesen şuň guma mohralar barda näme? Şol ýaňky göz baş ýylan başlar bar ha. Şu näme üçin dakylýarlar? Göz üçin dak göz gözüň öňüne geçjek hamana. Ýene bir zadyň öňüne geçjek. Hop agajan şu şerigat şun syrahadan temaýym dakynan adam şirk etdi diýipdi. O şerigatyň şirk diýip duran zadynda meň niýetim dogry awzallykda dakynmaklygyň näme manysy bar? O bir manysy näme? We hiýe haýtun diýe. Ýurbatu alel unuq diýe. Nahy diýe. Nahy dagarylmyşdykda bokurdaklara gözden dilden saklasyn diýip şükür şu türkmeniň hany alaja bolugdy. O-da şeýtan bilen siziň namazy bolugdy. Musulman dogan şu taýdan bu zatlar ulakam bir günäkärçilik. Arada şu ahun agam bir ýaňky Tagam meýtiň ahyrynda berýän gürrüňini eşitdim-dä. Näme diýýär bilýäňmi? Tagam aýy kyrky ýüzi ýyl diýýär. Muny diýýär, şerigatyň hökümi diýip berseň-ä dogry däl diýýär. Ýöne resm diýip berseň, eý, türkmeniň öz resmi-da, myhman sylamak bir zat diýýär, onda aýby ýok diýýär. Äjip adamlar bar şuny ýaly. Şerigat syrahadan aýdyp dur-ha. Şu şerigatyň haýkynda şu aýy kyrky ýüzi ýyly ýa haram ýa haram hökmünde bu näme diýýär? Türkmeniň resmi bolsa aýby ýok diýýär. Şul adamlar adamlary gümrah edildi. Hudaýdan gelen çagyrma bolsa mejaz diýýär. Mejaz bilen kim ölüleri çagyrmaly diýipdir. Hiç kim aýdanak, şular hunag aýtdy. Ondan Allah hidaýat etsin. Oşa da musulman dogandan bolsa sözüň gysgasy günä bolup duran zady hiç wagtda niýetini dogrulap ullanyp bolmaz. Hä bir haramdan bir dawa derman edip bejerme bolsa şerigat oňa bäş däne şert goýupdyr, oňa has has bir şaraýatlary bar. Sen bärde bir şerigatyň iň bir günäkär bir meleçilik ýok, zat ýok, hiç zat ýok. Ýöne şerigatda biziň kofr diýip, hadysda şirk diýip duran zadyny niýetiňi dogurlasaň aýby ýok diýmek musulman doganlar, we musulmanlary syraty mustagym ähli sünnetden gomrah etmeklik Allah hidaýat etsin bendäni. Jazakumullah haýran. Başga sorag. Tada. Musulman doganymyz sorag sorapdyr ki, biz näme edip Baýezid Bestami rahmetullahi aleýhiň zyýaratyna gitmeli däl? Bu sorag onuň bilen dogry däl. Hiç kim Baýezid Bestami rahmetullahi aleýhiň zyýaratyna gitmeli däl diýip höküm bermeýär bizlerde. Bu-da fark etmeýär. Haýsy bir gabrystana zyýarata gitmeklik ýakyn bolsun, daş bolsun musulman doganlarym, bu mustahapdyr. Ýöne gürrüň şunuň üstünde ki, şol Gabrystany ki biz şo tada barjak bolýas, zyýarata gabrystana barjak bolýas, şo tada günä bolmasyn. Heleke gaçyp duran bolsa, gabyrlary depeläp durarlar bolsa, ýüzi-gözlerine urup ýok-ýok barhyn sine-zenin bir zat edip duran bolsa, ýa şerigata ýok ters zatlar aýdyp duran bolsa, ho Magtymgulyň kabartda gyjak dutar gitar bolupda ol jawan ogly beýle raks-rakkasy edip duran bolsa, Gapdalda bazar gurupdyr barahym suratynda şoparyň zaty edip duran bolsa, biz şu tak barjak bolsak, eger elimizden gelýän bolsa, emr märup neýsi münker edip biljek bolsak, barmaly, ýogsam şo günäler, şo halap sünnet zatlar bolup durka, şu tak barmaly däl musulman dogan. Düşünip bildiňmi aýtýan zadymy? Ýöne meň bir maslahatym bar. Özüm şondan kän peýda gördüm. Gabrystana gitjek bolsaň gardaş, Öz gabrystanyňyza baryň. Öz obaňyza baryň. Eneň ma, ataň ma, dosuň ma, ýaryň ma, hemsaýaň ma, dogan-gardaşyň ma ýatyr-a şeýle dämi? Şolary görüp şo tada gabrystana barmakda iki däne maksat bar, bir-ä öljegiňi ýada salmaly, kyýamaty ýadyňa salmaly, özüň özüňe ýüzlenmeli, öljegiň bar özüňe özüň ýadyňa salmaly, Bir-de şu oturan ýatan adamlara doga edip düsdurdyna sogabyny bagyşlamaklyk bar. Ondan başga zat ýok. Ondan şu taýdan sözüň gysgasy, haýsy bir gabrystana gitmek bolsak, hiç bir irat ýok. Gowusy öz gabrystanymyza barmaly. Ýöne haýsy bir gabrystanda şu taýda halap sünnet zatlar bolup duran bolsa, biz şo wagt şu tak barmaly däl. Barjakmyň, ýagşa çalyp ýamandan gaýtaryp biljekmiň, bar şeýläk. Başarmaýarsyňmy, O zamanda beýläk barmak dogry däl, o şo suratdan başga bir wagt şo tak barakyň baranyňda hiç bir irat ýok musulman dogan. Sada ýene-de bir musulman doganymyzyň adyna klik edip göreýli. Gidip bilýän. Ha, göreýli. Başga ýazgy bir sany sorag ýok. Hop. Salam aleyküm. Ahun ede ýagşyman, salamatmy? Alhamdulillah gowy. Gowmy özüňiz? Sagmaty ýokmy özüňiz? Hudaýa şükür sag. Jan Pälwan. Ahun ede mine bir soragym bardy. Şi oglanyň göbegi dünýä inende şu oglanyň göbegi ýolunýar şony näme etmeli? We ýene bir däne soragym, o-da şumat bir zenana ýa erkek adam namazyny dogry bilmeýär. Awaldan meselem sowady ýokmuşdyk, zatmyşdyk, öwretýäni ýokmuşdyk. Ondan häzir öwrenmäne-de üçin sowady bolmansoň birjik öwrenmese gyrrak suralary öwrenmäne zatmäne. Ondan Näz näme tarykat indi zat etmek bolýar şu häzir ýok. Aý bir ujundan häzir niýet dogry bolupdyr bilmeýän iki reketde bolsa dört reketde bolsa okybermeli bolýarmy ýa baýat dagyk şony okymaly bolýar suralar hefz edip öwrenip okymaly bolýarmy näme tarykada bolýar şunaňky. Başga soraň barmy? Başga soragym Saňa huruç uraýyn, sesde owadanlansyn, rahatjak jogap bereýin, bolýamy? Sag bol Ahmet, jazakumullah. Musulman doganymyzyň soragy şi, oglanjyk dünýä gelýär, onsoň bu soraň göbejigi ýuwaş-ýuwaşdan gaçýar-da, onsoň şol gaçan göbegi näme etmeli? Dykgat ediň-de, çi göbek bolsun, çi şu wagt özüne dyrnak alýar, çi sakgal saçymyzdan zadymyzdan zenanlaryň saçyndan zadyndan, bedenden haýsy bir zat iki juda bolýar, edep hormat şyky şony bir haýatyň bir depelenmejek ýerinde, basylanmajak ýerinde çeträkde şo zatlary gömmeklik. Gömmäniň mende munda bir günäkärçilik ýok. Onuň şo taýdan göbek bolsun, dyrnak bolsun, saç bolsun, sakgal bolsun. Şu zatlar üýşülip çykdy. Depelenmejek ýerde gömmeklik edepden, hormatdan musulman doganlar. Bir wagtda ony etmäniň mende munda-da bir günäkärçilik ýok elbetde. Onsoň ikilenji sorag musulman doganymyň soragy şi, bir nabelet adamla bar. Ýaşuly bolşupdyr, sawady ýokmuşdyk, muhit ýokmuşdyk, daş-töweregini öwretýän ýokmuşdyk. Öwretýän baba bolsa hulasa bi özi kemçilik edipdir, namazyny öwrenmäpdir. Namazy dogry okyp bilenok. Indi şul adam lekin namaz okyp bilmän ýaly şular näme etmeli? Ta şol namaz kamyl öwrenýänçe şol namaza sabyr etmelimi ýa ýok? Başga bir tertip bar. Dykgat ediň oz musulman doganlarym, haýsy bir adam namazdan näme bilýän bolsa azyndan bolsa başda hiç zat bilenok diýeýin. Hiç zat bilenok. Täze başlajak bolupdyr diýeýin. Şo näme etmeli? Şol inänekem. Awal başda namaz rekatlaryny şoňa öwretmeli. Ertir namaz iki rekat sünnet şeýledir, iki rekat parz şeýledir. Onuň üçin bilýän adam gapdalynda şoň oturym, turum, galmyny jaýylja şoňa öwretmeli. Hiç zat bilenakmy, şony azyndan az kyýamy jaýynda bolsun, kowmasy jaýynda bolsun, şonuň teşehhudy jaýynda bolsun, şu turuny oturyp-da barahym, şony şu turuny eda et. Bu bir awalky tertip. Mundan indi ýoşy ösüp ösüp başlaýar adam Sübhanekeni okaýar, Alkam okaýar, zat okaýar. Şolar öwrenmeli zatlaryň-da içinde näme etmeli? Mohumdan mohumragy şoňa öwredip başlamaly. Kemal sen şol namazy Sübhanekeni okymanyň bilen-de şu namazyň bolman durnak emma Alkam hetmini okymaly, yzyndan surany hetmini okymaly-da, teşehhudi hetmini okymaly. Şu suratynda öňçä şu namazdan mohumdan mohumrak zatlar bar hem şoňa öwretmeklik gerek. Ta ki inşallah taala şu musulman doganymyz ýakynlykda näme etsin sahibi namaz bolsun we şu suratynda bar hem Allah Taalanyň rahmatyna duş bolmaklyga bir sebäp bolsun. Çünki näme? Ruzy mahşer ki jan gudaz bobat, awwelin poşez namaz bobat. Ýa ki kyýamat güni imandan soraň, awwal başdan sorajak zat namaz diýer. Namazdan geçseň aňyrsy ýeňil. Namazdan geçmeseň iş şonda ýaty, ondan şu taýdan namaza beter ehtimam etde, himmet etde şoňa gaýym durmaklyk gerek inşallah. Täze başlap duran sorag ýok. Musulman doganlarymyň biri gelibilýär. Musulman doganymyzyň soragy şuň üstüne bolagly ki, namazlyklar bar. Bolsa namazlyklar-da halylar-da metjitlerde zatlarda namazlyk bolagly. Ýa öz öýüňde arassaja halyň bar, namazy bar. Onsoň şol namazlyklarda bir suratlary bar ki, basyrgyl diýýär-de. Ýani şeýle gözüň süzüp-de, gaşyň çytyp gözleýände bir zada meňzeýär. Onsoň şoňa daryl Iftadan bize berlen fetwa gulagymda galan zatda şy ki şolaň irady ýok. Meger köre bir belli, mese-mälim bir äkil surat bolmasa. Düşündirip bilýäňmi? Ony beýläk satypdyrlar, muny beýläk satypdyrlar, hany şo poçti bar-da bolýa. Şo poçtiň üstündäki zady-da hem bar ahym, dört-bäş zada meňzeseň bolýar şony. Emma haýbatynda bir ýöne bir şekil ýöne. Onsoň şol beýle hem beýläk çatypdyr suratynda bir heýwana zada meňzeýär, olaň etibary ýok. Alamyzda arassasyny alaýly, ýek reňk, bir reňk bolsun, bir suratyna barýan ýagtylyk bolsun, hemmesi bar bir bolsun beter gowy boljak. Ýa bu gün alypdyrsyňmy, forum-forum şekline meňzeýärmi? Ony musulman dogan o zatlara etibar etmemeli. Hamana ony şo meň türkmen öýünden, meň öýümde keçe bar keçe. O aşagyny dolap goýupdyr, şo-da ýylana meňzeýär. Şo şony näme etjek ol? Hälki türkmen ony ýylana meňzetjek bolup eden zady ýok. Onuň sözüň gysgasy, şol haly-hadysalar ilki şon ýalak şporum bir ýagdaýlary orta getiripdirler. Belli bir mese-mälim bir äkiz bolmasa, namaz okyp daýzanyň hiç bir onda bir aýyp ýok. Elbetde, ýaňky aradaky aýdan gürrüňim, gawusa şony alamyzda, şu zatlara dykgat edip-de, şoň bir hiç bir zada meňzemeýänini almaklyk bir beter gelşikli bolar. Hawa, ýaňky soragyň yzy, hawa. Ýaňky soragyň yzy, hawa, namaz okamaklygyň hiç bir irady ýok musulman dogan. Duran Çary bolmaly çary, bir göreýin. Hadi Çary wagt geçdi habarlaşma edenimize. Göreýin gelebilýärmi? Çarym adyň üstüne üç tarap kerek etdim gardaşym bolmasa gyjak bolup durýar. Hop. Ýene bir sorag ýaňky geçen hepdäň içinde orta geldi. Inşallah umyt bar peýda bolsun. Bir jawan oglana men sataşdym. Men muallem diýdi. Pelekäň gulagynda aňyrlar satyp dur. Gürrüňdeş bolduk beýle şeýle. Onda Ahun aga meň bir soragym bar. Şu soraga sen maňa jogap beräýseň. Meni sora soragyň. Näme sorag? Onda Allah teberek we Taala älem jahany ýaradypdyr. Alimul gaýbi we şehade. Aýendede näme boljak, geçende näme bolupdyr, şu wagt näme bolupdyr, hemme zatdan habary bar. O bişek. Meniň şoňa imanym bar diýýär. Allah Tagala imanym bar, pygamberimize imanymyz bar, Kurana imanymyz bar. Emma Hudaý Tagala bilýän bolsa şu zatlar diýýär. O kimiň jenneti, jähennemi bilenini keşe bilýär. O bişek bilýär. Onsoň näme üçin onda ýaradypdyr diýýär. O teki bilip dur özi şu form boljaklygyny diýýär. Näme üçin ýaradypdyr diýýär. Dykgat ediň musulman doganlar bolýar. Jogap şi. Özi muallim işte özi. Öz reştesine görä men umuman şo mysal bolýar. Men sen söhbet diýdim. Sen muallimi fizik sen diýdim. Riýazy. Sen eliňe ýylyň başynda 50 nefer berýär. Şägirt suratynda. Onsoň Sol sebir geçýär. 3 aý, 3 aý, 3 aý. Biziň Iranymyzda ol imtihan alýardylar. Onsoň awalky 3 aý geçenden soň sen oglanlary biraz tanaýarsyň da. Ady kim, ökdeligi näporym, dilewarlygy näporym. Ikilenji solsa, ki 6 aýyň başynda bolýar, soňunda bolýar. Ýa bolmasa ýene imtihan alma bolýar. Bular öňküden gowrak tanaýarsyň. Üçlenji solsa Dokuz aýyň soňunda bolýa, sen ymtahan almaka falany ebel, falany dum, falany sobam bolýa diýip aýtýarsyň. Seň aýdanyňa görä-de bolýa. Onam aýa men diýdim şu sada seni şolar zorladygyň bolýamy? Ýok. Biz onda Allah teberek we tealada musulman doganlarym ezelde wagty ki biziň ruhlarymyz ýaradylypdyr we biz şu dünýä bara nobat-nobat gelip gidip durus, Hudaý Taala her bendäge ki şu tada pygamber bar bolsun. Bir şeýle ýerler bar pygamber görmäpdirler. Dawatger görmäpdirler. Olaň hesaby jüdägäne, ola heminki bir Zat iba Alla jelle jelaluhu Halyk iba asman ýeri ýaradan şu ähtde olary kifaýat etjek diýe, emma ýok, dawat berlen ýerler bar, internet bar, hemme zatlar bar. Şol pikrim birleşe çapyşdy. Ýa Allah, getireweriň. Hawa. Ozam, wagty ikibara hem şol adam Hudaý tebarek we taala ýaradypdyr-da, şeýle dälmi? Ýaradandan soňam Allah tebarek we taala awwalda tamam ynsanlar ýeriň ýüzünde ýaşap gezip ýörler. Adamlar bilen irtibatda din diýen şol aýdylyp duran adamlar bar. Şolaň hemmejeklerine dogry jennete gitmeklige we jähennemden nejat tapmaklyga kuwwat goýupdyr, istedat goýupdyr, duýgy goýupdyr musulmanlara. Hudaý siz Bilmesini beripdir indi. Hawa. Indi Hudaý sen bilýär-dä kimiň näme etjekligini. Biz näme diýeli şonda? Şoňa bilme diýeýli. Ýa muallimiň gürrüňi-dä bilýäňmi? Sen muallim seň ýanyňda bar 9 aý şägirtde bar ahny okypdyr. Sen şu kimiň äwel boljagyny sen bilýäň-dä. Sen şoňa bilme diýeýlimi? Hudaý sen bilýär-de biz näme diýeli? Ýöne şu sada bir gürrüň bar. Biz oňa imanymyz bar. Ki her bir zat Allah Tagalaň ylmyna, eradasyna görä bolýar. Hiç zat Allah Tagalaň ylmyndan geçen, çykan däl. Emma Pygamberimiziň hadysynda gelýär syrahatan ki la yerdul kaza illa dua. Allah Tagalanyň ýazgydyny duadan başga üýtgetjek ýok diýýär. Şu taýdan ýaňky Allama Alusi rahmetullahi aleýhiň tefsirinde ýaňky galyben Sure-i Ra'd bar. Sure-i Ra'dyň on birlenji aýatymy Ka bir lehze şony getiräýin men. Aýatyny getirip bereýin. Hawa, ýadyma düşdi. Ýehebu limen ýeşäu inäse. Ýok, bu aýat däl. Ýemhullahu ma ýeşäu we ýuthbit diýen aýatyň matähtinde Allama Alusi rahmetullahi şu zady aýdypdyr. Hezreti Omar ýalak adamlar, Ibn Mesud ýalak adamlar şol doga ederdi, Ýa Rabbi Allah, Eger seň ylmyňda awwal biz şakyýe betbagt geçen bolsak, ýa Allah şony tozda, suadalardan ýaz, hoşbagtlardan ýaz, jennetilerden ýaz diýip bize doga ederdi. Şoňda doga etjek Hudaý tarap bilýärmi? Hawa bilýär. Biziň bilýänliginde şo kemde ýok. Ýöne Hudaý bize ygtyýar beripdir. Şo taýdan baryp biz öz ygtyýarymyzy bilmeli. Ondan sen şo Kurany okaýarsyň-da. Kurany başdan aýak çykyň. Jennetinden-de gürrüň gelýär, jähenneminden-de gürrüň gelýär. Hiç bir jähennemi şo zada, Ýa Allah, sen owal ýaratdyň-da, hawa, meň näme etjegimi-de bilýärdiň, hawa, jähennemiligini-de bilýärdiň, ýa Rabbi Allah, sen öz bilýärdiň-de, ýa Rabbi Allah, sen ýazdyň-da diýmeýär şol. Belki her kim öz bolup berşinden narza. Her kim öz bolup Berşinden Aýaty Kuran okyp beren boldy. Fi jennati yetesaalun. Ähli jennet jennetde bir-birine soraýarlar. Jähennemiň gapdalyna barýarlar, aňyrdakylar görýärler, aňyrdakyň azaby bäri kesmeýär, bu dagy nygmatda beýle kesmeýär. Fi jennati ýetesâelûn, soraýarlar kimden? Anil mujrimin, kafyrlardan, günäkärlerden, Mâ selekekum fî sakar, näme diýip siz jähenneme girdiňiz? Näme sizi jähenneme saldy? Onda aýtýarlar diýýär, Galû lem neku minel musallin, namaz okymaýardyk. We lem neku nut'imul miskin, garyp-gasar muhtajy gözlemeýärdik. We kunnâ nahudu ma'al haizin, ýaşaýşy bihuda geçirýärdik, oýun-ogla bilen. We kunnâ nukezzibu biýewmiddin, kyýamat gününi inkar edýärdik. Görýäň dälmi? Her kim öz bolup berşine narda musulman. Onsoň şu taýdan bolsa, imanymyz bar Hudaý tebaraka we taala ezelde hemme zady ýaradanda, biziň ruhlarymyzy ýaradanda her kime bir duýgy, kuwwat, bir istedat beripdir. Her bende dogry jennete gidip-de, jähennemden nejat tapmaklyga, hop Hudaý Tagala ygtyýar bilen her bendäniň näme etjekdigini bilýär, oňa imanymyz bar, ýöne Hudaý Tagala bize ygtyýar beripdir, biz şu öz ygtyýarymyza görä gitmeklik bize bir ulakan borç, doga ulakan bir döwlet bize, inşallah Hudaý Tagalaň dergähine biz imanly barar ýalyk musulman doganlar. Şu dogrusynda. Ýa Allama Turpeçi rahmetullahi aleý El-Mu'tamid fil-Mu'taqad düşünjesinde gürrüň edende bir agyr Gürrüň-da, şonda şol sözüň ahyrynda şu aýaty getiripdir-da şo, ki, Hudaý Tagala Kuranda, Ve men ya'mel salihan min zekerin ew unsa ve mu'min, her bir erkek zenany ki, men Alla we pygamberime görä bolsa, dünýesini abat etjek, ahyretini abat etjek. Şunda Hudaý Tagala mukadder edip goýupdyr. Şunda Hudaý Tagala bu düzgüni üýtgemeýär şu ýerde. Kim üýtgemeli? Biz üýtgemeli. Onam şu taýdan Hudaý Tagala ezelde ýazyp goýupdyr diýenden, ýazmaklykdan bir däl ki, biz etsin diýip ýazan bolsun. etjek diýip ýazypdyr diýdi. Ylmy bilen bilip goýupdyr diýýär musulman doganlar. Ondan şu taýdan sözüň gysgaçy görde tagdiri to der saýy tedbiri to. Tagdiri to der saýy tedbiri to. Sen tedbiriňe görä Hudaý Taala biz bilen muamalasy bar. Ondan şu taýdan biz etjek işini bilipdi. Yslam görä Kurana ýaşadyk. Şoň berekedine dünýä ahyretimiz abat bolar. Hop, baraýly başga sorag barmy? Sada musulman doganymyzyň biri jennetden gürrüň beripdir. Jennetiň gürrüň bir jüdägäne gürrüň da bilýäňmi? Jennetiň hakynda aparaty-da gözleseň, aparatda näçenji puşa kaşa iş bardyr dört bäşden. Talyban bir elden eýläkde gürrüň bardyr. Şu Instagramyň özünde-de bardyr, Telegramda-da bardyr, ony şu taýdan gözläň. Şoň taýy sorag-jogabyň jaýy-da bilýäňmi? Mahsus şoňa wagt goý. Sada musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr ki, Hezreti Aýşe razyýallahu anhaga töhmet urulýar. Töhmet urlanda bir näçe nefer sahaba-da şu töhmeti agzyna alyp-da, şeýdipdir diýip-de aýdypdyr diýýär. Biri ýaňky Hezreti Siddik razyýallahu anhuň ýegeni bolýar meň takygyma görä. Zeýd ibn Mestah galyban ady. Belki ady Mestah hawa. Ady Mestah. Onsoň o biri bar, ýaňky Hezreti Resul aleýhissalamyň şahyry bar, Hasan ibn Sabit. Bu-da diline alyp aýdypdyr diýýär. We ýene-de Hezreti Zeýnep benti Jahş bar, Pygamber Hudaýyň zenanasy. Şoň aýal dogany, häzir Zeýnebiň gürrüňi ýok. Şoň aýal dogany şol barap şol töhmeti agzyna alypdyr diýýär-de. Onuň şu taýdan sorag şundy. Şaýat şonuň töhmeti belli bolandan soram, Pygamberimiz şolara bar hem şallak bolupdyrmy? Men beýle bir zady şu wagta çenli ne Buhary ne-de göremak dogrusy. Ýadymda ýok. Beýle bir zat bar bolan. Belki şu ýaňky Lan. Ýaňky ady näme oň? Abdullah ibn Ubeý muwafak, munafyk bar Abdullah ibn Ubeý. Şoňa da şalla gurmapdyr. Bärki adamlar jaýynda durupdyr. Beýle bir zat men şaşyp göremek bilemok. Hop. Tadan. Göreýli täze bir musulman doganymyz sataşma aladasynda ýüzbe-ýüz gürrüň etmedençiligim görä gelibilýän. Ýa musulman dogan Musi ýazgyly, Nebet Nusredi Çar. Bolanak gardaşym. Çarym seňki näsip alada etdim bolmady. Saňa sorag bar göreýli. Sada musulman doganymyzyň biri diýipdir ki, şumara telefon gerek, tamasy telefon. Şeýle dykgat ediň we umumy suratynda 199 her postuň aşajygynda men iki däne şymaram umumy bardyr. Umumy suratynda bar. Şol postuň eteklerini bolsaň sefr nokta ýek, onsa heştad penç, se no şest ýek, sefr nokta newed ýek, çarsa heştad ýek, se çar bisi ýek. Ikisi daimi, biri Iransel, biri-de bar suratynda. Hemra Evvel haýsyna gurjak bolsaň guraň inşallah eger Allah omur berse towfyk berse inşallah özüm jogap bererin. Bir wagtda alýan däldirin guşyny şunýa jelesede bolýar bir zatda bolýar ine guşy bir gapdalda da bolýaň nälekin guran adam bar nälekin. Onşon marahym soran näme etýärsiň özüň tanýan bolsa inşallah habarlaşarys inşallah. Käwagtda gurýandyr wesl bolýan däldir. Şeýle gurýaň wesl bolanok. Nämäň alamaty kepleşip duň biri bilen. Kepleşip durka marahym suratynda wesl bolmaýar. Sada musulman doganymyzyň bir soragy elbetde bir maňa has bir tekrary sorag. Gözden dilden saklanjak bolsaň näme etmeli? Aňsatjak ýoly her namazyň tökedenden soňra, ýagny ertir namaz kamyl sünneti bilen töketýäň, öýlän kamyl on rekat töketýäň, Aýatul Kürsini okysak, özüň-de oky, ogluňa öwret, gyzyňa öwret, zenanaňa-da öwret. Her kim okymaly. Pygamberimiz şo ölümden başga derman diýipdir. We şu suratynda Kul huwallah bar, Falak bar, Nas bar. Ertir namazdan soňra üçüni okaýaň, eliňe çüfleýäň. Eliň nirä ýetse emmanyňda şoňa sürtýärsiň. Ertir namazdan soňra üç şo üç däne surany okaýarsyň. We bir-de gije ýatjak bolanda-da şeýtýärsiň. Şo suratynda şu zatlaryň bereketine biz rahatjak gorülýäs. Ýaman ertir namazdan soňra okymaly doga bar, Bismillahillezî lâ yadurru ma'a ismihi şeý'un fil ardi we lâ fis-semâ we huves-semî'ul alîm. Ertir namazdan soň üç sarap, we şu suratynda bar ahym, agşam namazdan soň üç sarap, şu suratynda şoň bereketine Pygamberimiz aýdypdyr ki, şu adam goryljak diýip. Şoňa meňzeş aňsatjak-aňsatjak nusgalar bar. Mesnun sünnet dogalar bar. Şolara paýbent bolsak inşallah taala hiç bir göz dile bize zerer bermez inşallah taala. Hop. Sada musulman doganymyzyň soragy şu ki men näzire bileýin jadu bolanlygym diýýär. Oda jadu diýenleri bir jyny seň üstüňe töňkeýärler, telesm etýärler. Ozam şo ýok ýok weswese bolmaklygyň suratynda bar ahym, ýüregiňe bir howp düşmeklik, şoňa meňzeş bar ahym, imanyňda bir ala, bir gök ýene bir zat, şuňa meňzeş bolmaklyk, gije dişiňde ýylan ýene bir zat gorkup-da dol tisginip turmaklyk, bihowsele bolmaklyk, şu zatlar sebäp, başga sebäp diýen, şu zatlar alamat şo seniň jadu bolanlygyňda. Muňa näme etmeli? Elhamdülillah biziň öz bir ussat ussatlaryň biri bar. Moly Abdurrahman diýip, Molany Görgüjiň şägirtlerinden şi Älýabat bilen bar ahym. Mäşewiň ýaňky Hanbibiniň arasynda Mäşew diýen oba bar. Şo tada şoň smart telefony gerek bolsa, adresi gerek bolsa dagyk mende bar. Şuturysyny bar ahym. Isleseňiz bereýin. Wagt alyp barmaly ýöne. Burada bir tane başarı dogtorlaryň biri bar. Olar ýene wagt alyp barmaly-da. Wagt almasaň olaň wagty doly bolaýýar. Şu toruny inşallah taala bir wagtda zeň ursaňyz almasala wagt inşallah alyp bermeli inşallah men bereýin inşallah taala. Muň hakynda elbetde men kän gürrüň bergizdir. Mahsus bir däne puşa bardyr ýaňky aparatymda jaduň hakynda. Şolarda gulak assaňyz inşallah taala kän peýdalanarsyňyz. Musulman doganymyň biri täheçjüt namazyň sogabynyň hakynda aýdypdyr. Dykgat ediň musulman doganlarym, nefil namazlaryň hemmesi bir ýerik, şu täheçjüt namazyň sogaby bir ýerik. Ýöne şoň sogaby başgaki nefil namazlardan göňde. Oşa suratynda ony Haçan okylýar? Ýassy namazyndan ta daň atýança okysaň bolýar. Azajyk iki rekat, goşa surasyna bar känine sekiz rekat. Şol täheçjüt wagtynda Allah Tagalaň nazar rahmaty şu dünýäň asmanyna ýüzlenipde, Heý bir bendäm barmy ki menden talebe bagşyş etsin, men günälemi bagyşla diýip aýtsyn Hudaý Tagala, men şony bagyşlajak, heý menden dilän barmy diýip Hudaý Tagala, Şu hem Allah Tagala adamzada, ýagny ýaran bendelerine ýüzlenýän wagty. Onuň şu taýda inşallah Tagala şu sogaplaryndan mehrum bolmaslyk gerek inşallah Tagala. We şu suratynda bir ýüzi gözüň nury şo, bir ryzkyň, ruzyň üstünde bir bereketli bolmaklygy, Hudaý tarap bir has bir muhabbetiň bolýar-da, ýagny bir. Allah Taala şon çyndan bir gawurmaly zat Hudaýymyz biziň. Şon hemme zadymyz şondan. Hemme zadymyz şondan. Hudaý Taala bir has bir muhabbet ýüregiňe gelmeklik. O şu suratynda bar ahymy Hudaý Taala has bir munajat etdi suratynda Allah Taala bilen bir ýani bela teşbih bir hususy bir dost bolýan ýaly bolýar. Bolar inşallah. Gerek zadyň bolsa soram inşallah deň urdaň SMS-den soram bolýar inşallah. Sada musulman dogan sorag biri şu ki kanal telegramyňda ne yaparyn oz bolmaly diýip. Hawa, oň iki ýoly bar. Biri şu telegramda maňa peýam beriň. Kemen linkleri ibereýin. Ýoga-da telefonyň üstünden iberiň, linki berdiň, maňa ýene linki bersem inşallah taala şu tuny rahatjak äki bolup başarsyň. Join bolarsyň inşallah. Sada musulman dogan biri sorapdyr ki, ölini ogşamaklyk aýby barmy? Ýok, aýby ýok. Hiç irat ýok onda, muhabbet ýoksa ogşanyň. Dişiň zadyň döwýä diýipdir, bir zat diýipdir. Geler geçer bir gürrüň oňa ynanyp berme. Sada musulman doganlaryň biri çeltenden gürrüň beripdir-de, çelten. Bu ýaňky Allama Şamil rahmetullahi aleýhiň Mejmue Resailinde şuň üstünde gürrüň edipdir, şu Abdal diýip bir jemaat bar. Abdal diýeni bedel bolýar. Älem jahanda bir çyn bir has bir magamly, derejeli ynsanlar bolýar ki, şolaryň sany Kyrkdan azalmaýan şekilli we şolaryň jaýy suratynda doly öwez bolýar diýdi. Ýöne ölmäkä ýene biri döräp suratynda. Men şu mowzudan şu gadar habarym bar. Şuň hakynda bir şeý rowaýatlar zatlar geligini ulamaý muhakkak ähli sünnet şony kabul etýär. Hop. Çarym seni getirjek bolýan bolanak gardaşym. Bagyşla bol. Bu tada musulman doganymyzyň soragy şuň üstüne bolar ki, musigyň haramlygyna näme delil bar diýipdir-de. Näme musigy haram? Dykgat musulman doganlarymyza, haýsy bir zadyň haram bolmaklygynda iki zat yzarlanylýar. Bir elleti bar, bir hikmeti bar. Ellet diýenleri näme? Şu aňyrdan gelen delil bar, Kuranda gelipdirmi? Hawa. Hadysda gelipdirmi? Hawa. Şu ellet şoňa. Ki Hudaý Taala şeý diýipdir, pygamber şeý diýipdir. Şu ellet şoň haramlygyna. Indi Hudaý Taala näme haram edipdir? Pygamber sen näme haram edipdir? Oňa diýeli hikmet. Bir geň galma zat o-da. Geň galma. Şo bir dükdüre barýar. Gerçek ýag berýärler. Şeş-şeşeli igneleri berýärler. Ýok-ýok zatlary berýärler. Sen bilen zatdan nämeligini. Çünki mutahassys dükder aýdypdyr, ynanýan dükderimiz aýdypdyr, şoň dawa-derman berende eger eger sagmy solmy hiç gözlämizak, näme diýip-de aýdypdyr aýdamzak. Dükder aýtda gözümizi ýumup barýas, şaýat-da bar ahym, ters ýazan bolsa belli däl. Emma biz öz Rabbymyz Allah Tagaladan şerigata gerek galanda o näme diýip diýýäs-de. O näme diýip? Näme diýipdik ýa musulman dogan? La ilaha illallah Muhammed Resulullah. Ilahymyz Allah Taala, Pygamberimiz Aleyhisselamyň pygamberimiz näme? Şol bize aýdypdyr, şo kabul ýa. Sen dükderden soramaýaňmy? Bila teşbih biz Allah Taaladan soraýar, bilýäňmi? Muny biz asy geçkil. Ondan sonra hop bärde bilesiň gelýärmi indi? Bilesiň gelýän bolsa, musigy näde haramlygyny bilesiň gelýän bolsa, şu Google-den bir serç etdäň görüň. Zerarhaý musigy diýip. Musulmanlaryň gürrüňi däl, şu kafirleň özi aýdyp goýupdyr. Kafirleň özi aýdyp goýupdyrlar şu musigyň nagadar zereri barlygyny. We şu musigyň ugruna düşüp, aýdym aýdyp, ýene bir zat edip, ýok ýok zatlar bejerip şu älem jahanda meşhur bolan adamlar bar. Şolaň nagadarlarda dälip dünýeden gidiyorlar gardaş. Şolarda bir dogrulyk ýok ýani. Şoň zereri barlygy şondan-da belli. Kitaba gezek galsa Kuranda sureýe inäneken men Lukmanyna aýatyny laýyk aýtyp bereýin, nälekem, hawa. Altynjy aýat, Wa minen-nasi adamlardan bazylary bar, men ýeşteri lehwel hadis diýip, bihut gepleri satyn alýarlar, bihuda zatlary. Bihuda zat näme? Pygamber açyklap, tamam saz, musigy, gyjakdyr, dutardyr, gitardyr, şuň hemmesini şuňa salyp goýupdyrlar. Pygamber Allah Tagalanyň aýdany. Pygamberimiziň hadysy dört mezhepde haram ol. Şu aýat, olar ahadys, delil şu gadar güýçli, käzatlar bir ejmaýy bolýada, hemme mezhep bir çukura tüýküripdir. Şoň hakynda şuda şoň biri dört mezhepde haram. Ondan şo taýdan bolsa elleti näme? Elleti nä Hudaý Tagalanyň aýdany, Pygamberimiziň aýdany. Hikmeti näme? Adam zada zereri bar diýip. Ol irek bir däne film pahş boldy. Ap harf mizenet diýip. Suw kepilýär diýýär. Şu suw bar suw. Şu suwuň ýanyna porum-porum zatlar goýýarlar. Gaw kepilýärler, ohm ony mikroskop bilen äkidardýarlar. Awazalanýar. Teleke kepilýärler. Musigy goýýarlar. Ýene bir zat goýýarlar. Kuran goýýarlar. Her gaýsynda şoň içindäki zatlar bir forum bolýar. Iňki awadanda Kuranda bolupdyr. We şoň teleke bir ýagdaýda näme musigyda bolagly. Suw, biziň-de bedenimiziň ýüzden ýetmişi suw diýýär gardaş. Şo musigy hem bara hem özüň aldap bir hala hawa girip hi. Soňam bir hal hawany ki tapaňa şoň şo durşy zerer diýýär. Musigy gadyp umumy bir adama äpsürligi getirýär-de. O näme diýip? Şola otada şony aýdyp dur. Seni bana ehsasat edip bir ýagşy ýa bir geň ýagdaýlara eltýär. Oň aýdyp duran zatda bar seň yşgyňdan, aşyklygyňdan, ýene bir zatyňdan ýok ýok zat aýtýar, hyýalyňa getirýär. Sen başga bir äleme gitýär, olar-da ki seň ýaşaýşyňdan bolanak. Bu-da seni bana hemşe guz bana guz. Suratdan gaýtama öňküden hem beter äpserde bolmaklyga sebäp bolýar. Şu taýdan yslam dinimizde haýsy bir zat haram diýipdir gardaş zereri bar. Sogap diýipdir peýdasy bar. Her bir zat bolasyn. Doňuzyň etine haram diýipdirler hawa. Telege haram diýipdirler. Araga haram diýipdirler. Gyjak dutar gitara haram diýipdirler. Adam zada gardaşym zereri bar. Şu taýdan inşallah zatlardan gaty göwrämiz çeker inşallah. Hop. Musulman doganymyň soragy şy. Men nagadar kaza namazym-da bar diýýär. Aý men täçjüt okyp başarýarmy diýýär. Musulman doganym gawsa sen kazaňy oky. Mundan-da paýyň aljak bolsaň azyndan az mundan-da paýyňy al. Ejazaň bar ýöne gawsy öňçä şol kazaňy almaklyk gerek. Çaryň gözüňe döneýin sen göwün getirjek bolýaň men bolanok. Hop. Netim dogrulandy diýipdir-de, göreýli. Şalyň dogrulan bolsa, göreýli. Hop. Şalyň adyny klik etdik, göreýli nätdi. Salam aleýkum ussatjan. Wa aleýkum salam wa rahmetullahi wa berekatuh. Gadym Şalym näzir hal? Ahun näde gowy dämi? Elhamdülillah. Gowmy? Gowmy içeri oglançyklaň? Gowy Hudaýa şükür elhamdulillah. Barmyň? Bar Hudaýa şükür. Hä ahunada bagşy da menem hemişe näme şu gyýkmaga gelýände başga zada gelemok. Bir ýaňky Metin Metin Säne doganymyz bir däne post goýupdyr we estoriyam edipdir elan postundan ne hasp etmändir. Ustad Cemil Tarygy. Aý bir filmem goýupdyr ki bu eýle bu beýle. Elan şu ahun bolupdyr-da hulasa bir pygamberiň täjini kellede goýup gelipdir hulasa indi bu ahun adam satyn aldy sadakasynam berdi. Eger şu wagan pis ahunlary gelip teleke ahunlary merdüme maryfy etjek bolsa näme özünkini diýmändir ony diýipdir. Mollan Tagat Jemile näme diýipdir? Aý bir näçe zat bilen eks goýupdyr, aýal barmy gapdalynda zat barmy mälim ko fotoşapdygyny. Weli aý tabligy hara beşnasyp näme näme şu jür zatlar ýazyp goýupdyr. Hop seniňki bu taýda tamam filmi pahş boldy, ady pahş boldy, sesi pahş boldy. Sen eger hakykatyň yzyny gezýän bolsaň, munam merdime marifetde aga, fylanyň yzyna hem düşmäň. Buyam şu jüre. Gözüňe döneýin. Şony goýmasa başga näme goýsun şo? Diýende indi ahun bolup duran bir el çeken aga gowy postuny hem goýupdyr. Etýäňmi? Torbada bir zat bolmaly, oňam goýmalylar. Şony goýmasa näme goýsun şo? Kuran tefsir etsinmi? Hadys tefsir etsinmi? Halal haramdan gürrüň bersinmi? Olar-a ol edenak. Başga näme goýar? Başga zat ýok-da goýar ýaly. Eý içiň dagy ýanýadaý şu bolup durşuna ot alýaňda hudaý. Eger wagan sen teleke ahunlary merdüme marify etjek bolýaň teleke ahunlary tanatjak bolýaň seň ustadyň estagfurla walla agzyňa almajak bolýaňaý sesem çykdy adam çykdy filmem çykdy nire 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 doga ýazanam mälim boldy onam goýda ok küllen tätil ki bu muny näme üçin goýmandyr. Hop inşallah ki eşder pendarar inşallah taala bolýa. Ýo menä bir. Live goýjakla, ona muna zeň urýan ýa senden ejaza alýan, ondan ejaza alýan hiç biriňiz ejaza bermeýäňiz. Ýogsam özüm goýup bir tagtalajak ony. Hop, haýyr inşallah. Gözüňe döneýin, başyňa döneýin. Bihyýal bola. Indäp berme, onda bar eşeňmi? Olaň nämeligi belli boldy. Millet-de şolary tanaýar. Postundan aýyrsa diýjek däldim ki, elan oň story goýany bir aý boldy men hiç zat diýemok. El-anda şony Postunda zadyny aýyrmandyr dur elanda dur. Birde türkmen bir zat bolsa ýakasy belli diýýärda. Şol inçeme gyk-çyk etdile, zatlar etdile, filmleň öwlerini atlaryny kesip ýok ýok gürrüňler döretdile dämi? Dogry ozar egri azar. Boljak iş ýok. Indi oňa bihyýal bola. O täzedenem Hudaýa şükür gomlaryndan gidipdirle Kerbelaýa sine urman inşallah olaňam ystigballaryna çykarylada. Indi Kerbaladan sine urup gelerler. Salim bolýada gözüňe döneýin. Essalamu aleýkum we rahmetullah bolýa. Bagyşla-da men her haçan gelsem şu seni narahat edip gidýän bagş edýän işimem ýok. Gaýrat ediň. Allah ýaranyň bolsun. Hop, garaýly soraglara nädikän. Tada musulman doganymyň biri ýaňky wagyýy efk bada. Hezreti Aýşa Aýşe razyýallahu anh hakynda gurlan töhmetli bir kamyl gürrüň berseň gardaşym muň özi bir 40 ýyl daýga gürrüň bi. Atam eger maňa şo gürrüň kamyl gerek bolsa men eger tapsam instagramdan story goýaýyn. Häzir Aýşe razyýallahu anh hakynda beren gürrüňim bar şoňa mahsus şu gürrüňi men gürrüň berdim. Bu gürrüň menden kän gardaşym. O şeýle. Aýa namaz kylyn başy derji. Musulman doganymyň soragy şu, jübüde bir zat goýup namaz okamak, o jübüde ýene pullu, mobaýllu zatlar dur, munda bir muşkil ýok musulman doganlar. Munda bir ilaty ýok. Hop, bir öýlini ogşamanda geçirdik. Macerayı efkteki zahyren hop. Şumat hökünde kabul gürrüň geçdi. Yani kenem bir göreýin. Başga musulman doganlarym Ali Jalaýer. Göreýli. Bir hoş habar-da bar, şu ýaňky Tik Tak bar-a, Tik Tak. Bu Tik Tak elhamdülillah Eýranda-da ýola düşüwdi. Indi Eýran owal mesutdy-da küllen marahim bir tährimdedik şoň hakynda. Täzelikde elhamdülillah şol indi açyldy. Ýagny Eýranylar-da Tik Taka girjek bolsalar, ozuw boljak bolsalar, zatjak bolsa başarýarlar. Indi meňem owaldan-da Tik Takym bar, Hudaý Tagala köp şükür zähmet çekýäs bu ýagdaýlarda. Onsoň nesip bolsa inşallah şonda-da live goýmalylar inşallah. Indi bir göreýli. Allah Tagala nesip etse inşallah live goýmaly. Bir göreyim musulman doganym biri geljek bolýar, gelibilýärmi? Ha. Aýman. Internetiň zeýif bolýar. Gelip başarmaýarsyň bagyşla weli agaý Musi Nossede çarwa ýene musulman doganymyz men sizi tertip beren hak etdim bolany. Hop hele musulman doganym bir gije başga bir görüp duran sorag-da ýok mende başga-da bir sorag-da özümi teýýar etmedim. Inşallah Hawa. Şähetde bir gije inşallah bolar edäýin. Näme inşallah. Men hakynda doga ediň. Hudaý taala towfyk bersin, kabul etsin. Dergahına inşallah iman bilen bar. Ebedi jennet otagy da bilýän. Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra indirseler, neçe kişi halyň bilse, daga çykarjak, okajak gaýtjaklar. Bu alaja don, bi selle, bi göz ýapdyrmalar bulaň hemmesi çökenjek gitjek. Bilýäňmi, doga edeliň inşallah Hudaý tagala imamyny hemra etsin. Felen bir göreýin, taze ýene ikisine sorag getiripdirler. Ha. Musulman dogan biri sorag sorapdyr ki, tagaza etdir-de, nirde okydyň, näme etdiň diýip, uzak dessan da musulman dogan. Ony aýtjak bolsam, özi 45 dagy gürrüň bolar. Şaýat onuň hakynda inşallah juda gelde bir klip men inşallah gürrüň bermek bolsam berer inşallah bolýar. Benim bolýar. Jazakumullah. Assalamu aleykum.